Hemmäňize salam dostlar. Bugün biz siz bilen Intraň 2 koduny görkezerin. Video başlamakak sizlere bir sag bolsunym bar. Sebäbi 28 agza etdiňiz. Indi şu videoda 30 bolaýsyn dostlar. Şonuň üçin kanalyma agza boluň. Şuňa gowy videolar geler ýaly like goýuň. We indiki gezek näme isleýän bolsaňyzam kommentariýada ýazaýyň. Video başlaýar. Hemmäňiziňem bilişi ýaly şu günler intro öçdi. Ne işlänok. Ne Zboý zeytinini diýip. Indi şoň koduny görkezeýin. Şu ýerde şu gapdaldaky zady basýaňyzdan şu ýerde nastroýka diýip ýa telefonyňyz türkçe ýazyp bolsa aýarlar diýip durýar. Soň birinjisine girýäňizden şu aşagyndakysyna basýaňyzdan şu ýerden kartata basa ýapýar. Sonrası 12 nokot what 9 nokot net Yine yaptığımızın sonrası ayırmak böyle. Принять yalnızlarını onu çekeceğiz onu. Yine intro işliyor. Yine ikinci kodu koca ikinci kodu ne düşünüyorlar. Yani şu 12 ederek oynuyor ya. Ne? Ne bulam işleýär. We ine ynanma sağlam ýetmedi bakalım. Ne açıldı. Ee, şunlukda videonu gutarýan. Başdaky aýdanym ýaly şu videodan soň 30 aýdaýyn dostlar. We video gutarýar. Video like goýmany ýatdan çykarma, kanala da agza bolmany ýatdan çykarma we indiki gezek näme video isleseň kommentariýada ýaz. Hemmäňize sag boluň.